Salam, Ayyazxan'ın gyzyk we manaly hikayasyny Ýalkym TV'den dinleň. Ayyazxan hikayesi. Bir bar eken, bir ýok eken, kadim zamanlarda bir padşa bar eken. Özü hem adillykda bir gyly iki ýarar eken. Güllerde bir gün padşa fikir edip otirke ödüňünde insanyň, heýwanyň erbetini nädip tanyp bolýar diýen soragy goýupdyr. Şol badada "Hä tapdym, adamyň erbeti padşa, malyň erbeti qatyr, guşyň erbeti bolsa ala hekik bolar" diýip fikirini jemläp oturypdyr. Padşa hemme ilatyny ýygnap, "Meniň 3 sany soragym bar. Şunu kim bilse özüme wezir edip aljak" diýipdir. Onda märeke aýt boluşypdyr. Padşa adamyň, malyň, guşyň erbetini maňa 10 güniň içinde aýdyp bermeli diýipdir. Onda märekeniň içinden 3 sany adam, "Padşahym ruhsat bolsa biz bir synansak" diýipdir. Padşa "Bolýar ruhsat, bilip geliň" diýenmiş. Ondan soň ýanky 3 adam padşanyň ýumuşyny bitirmek üçin ýola düşüpdir. Bulara ýolda bir gotur düýe sataşypdyr. Olar "Hä, malyň şundan ýamany bolmaz. Bize Hudaý berdi, geliň muny tutalyň" diýip, onu tutup özleri bilen alyp gidipdirler. Ýene-de gidip barýarkäler, bularyň öňünden bir çöper köse adam çykypdyr. Bular "Hä, adamyň şundan aýylganjy bolmaz. Muny hem bize Allah berdi" diýip, onu da özleri bilen alyp gidiberipdirler. Ýene-de gidip barýarkäler, bularyň öňünden bir ganatly döwük garga çykypdyr. Bular "Şundan erbet guş bolmaz. Indi padşanyň 3 sany soragynyň üçüsiniň de jogaby hem boldy" diýişip, bu gargany hem özleri bilen alyp ýyllaryna gaýdyp gelýärler. Bu üçüsi ýyzyna öwrülip gelýärke, bularyň öňünden bir guýy çykýar. Şu guýynyň başynda otirkäler, bularyň ýanyna bir çopan gelýär. Bu çopan bular bilen sag-amanlyk soraşyp, "Ýeri owul haýry bolsun, bu ýerde näme işleýärsiňiz?" diýip sorapdyr. Onda ol 3 adam, "Bizi padşa şunun ýaly iş bilen iyi berdi. Ine biz bolsa şolary tapdyk. Şolardan erbet adam, mal guş bolmaz" diýipdirler. Oňa çelli çopanyň goýunlary hem suwa iňipdir. Çopan ören ýaxşy, "Siz padşanyň adamlary ekeniňiz. Siz arkaýyn oturuň, men bir goýuny soýup sizlere sylag edeýin" diýip, ýanky çopan bir goýuny soýup nahar teýýarlapdyr. Çopan bulara nahar çay berip bolandan soň, "Bu alyp barýan zadyňyzdan padşanyňa isleýän jogaby çykmaz. Bulary goýberiň. Men size padşanyň isleýän jogabyna ýarajak zatlary salgy bereýin. Ýöne siz meniň adymy oňa aýtmaň" diýipdir. Bular "Biz seniň adyňy aýtmars, ýöne sen bize padşanyň jogabyny aýdyp berseň bolýar" diýipdirler. Çopan "Adamyň erbeti padşa bolar, malyň erbeti qatyr bolýar. Guşyň erbeti ala hekik bolýar. Aýtsaňyz padşa qynaatlanar" diýipdir. Bular begenip çopandan bu zatlaryň erbet bolýan digeniň sebäbini soraman padşanyň ýanyna urapdyrlar. Bular bärden baryp, "Padşahym, siziň soraglaryňyzyň jogabyny tapdyk" diýipdirler. Onda padşa "Hani onda aýdyň adamyň erbeti haýsy bolar" diýip soran. Onda olar "Adamyň erbeti padşa bolýar" diýenler. Padşa onuň sebäbini sorapdyr, welin olar aýdyp bilmendirler. Padşa "Siz diýdirmen bolýar, malyň erbeti haýsy bolýar" diýip soraýar. Bular "Malyň erbeti qatyr bolýar" diýip jogap berýärler. Padşa munyň hem sebäbini sorapdyr, amma olar jogap berip bilmendirler. Padşa ýene-de "Siz diýdirmen, onda guşyň erbeti haýsy bolýar" diýip soraýar. Padşa "Hem guşyň erbeti ala hekik bolýar." Padşa munyň hem sebäbini soranmışyn, amma olar sebäbini aýdyp bilmenmişinler. "Bäh, bular meniň soraglarymyň jogabyny bildiler, amma sebäplerini aýdyp bilmeýärler. Elbetde de bulara bir akylly adam öwreden bolmagyna çemli gel men bulary sygajaga salaýyn" diýip padşa öz içinden oýlanan. Padşa "Ýaxşy ýigitler, size bu zatlary kim öwreden bolsa şonu alyp geliň" diýip, olaryň ýanlaryna bir ýasawul hem goşup goýberipdir. Bular häliki çopanyň ýanyna baryp, "Seni padşa çagyrýar" diýip özleri bilen alyp gaýtjak bolupdyrlar. Onda çopan "Aha adamlar, men bir çopan adam. Men kişiniň malyny taşlap bilmer nähiri." Olar goýunlary eýgesine tapşyranlar. Wa çopany padşanyň ýanyna alyp baranlar. Padşa "Ýeri ýaxşy ýigit, adyň näme etýärsiň" diýipdir. Çopan "Meniň adym Aýaz, kärim çopançylyk" diýenmiş. Padşa
Ayyaz adamın erbeti padşa, malın erbeti katır, kuşun erbeti alahekik deyip bulara sen öğretdinmi deyipdir. Hawa özüme bir zatlar aydypdym, ýöne meniň aýdanymy aýtmaň diýip tapşyrypdym diýenmiş. Padşa, ol zatlaryň ziyany ýok, ýöne sen ýanky zatlaryň erbetdiginiň sebäbini aýdyp ber diýär. Aýaz, padşanyň erbetdiginiň sebäbi başga adamyň güýjünden faýdalanýar, hiç kime zat bermeýär. Şonuň üçin adamyň erbeti padşa bolýar. Malyň ýamanynyň katyr bolýandiginiň sebäbi de ol awwal gargyşsyňan heýwandyr. Özünden hem hiç wagt tohum ýaýramaýar. Onuň üçin katyr erbet mal bolýar. Kuşun erbeti bolsa alahekik bolýar. Çünki ol janwar agzyndan guzulaýar diýip padşanyň soraglarynyň jogabyny part-part aýdyp berýär. Padşa, Aýazhan hem aýdanlaryň dogry, çykar çaryňy diýip oňa gowy giyimler getirip ony özüne wezir edinipdir. Aýaz hem çarygyny öz ýany bilen alyp, ony hemme görnüp durar ýaly bir ýerden asyp goýanmyş. Günlerde bir gün Aýazhanyň bir zada gahry gelmäge başlaýar. Welin onuň birden öz çarygyna göz düşüp, "Hey Aýazhan, çaryňa bakarak bol. Dün sen de bir ýönek çopandyň. Bugünkü gün wezir boldum diýip tumşuňy al asmana tutýarsyň" diýip öz-özüne tawalla edip fiilinden gaýdanmyşyn. Aýazhanyň 3 sany ogly bolýar. Olar okuly bolup ýetişýär. Padşa da bir gün ölýär. Aýazhany bolsa onuň ornuna padşa edenmişinler. Aýazhan köp wagtlap adyllyk bilen padşalyk sürenmişin. Ol indi gaty garrynmışyn. Aýazhan oglanlaryny öz ýanyna çagyryp, "Ogullarym, men indi gaty garrypdyryn. Siz menden näme harjat gerek bolsa alyň da başga bir şäherlerde ýaşa beriň. Men ölenimden soň sizi padşa ederlermi, etmezlermi, Hudaý bilsin. Gerek bolsa halkyň özü tapar" diýipdir. Şondan soň Aýazhanyň oglanlary atasynyň maslahatyna gulak salyp, gerek harçlaryny hem alyp, başga bir şäherde ýaşamak üçin hoşlaşyp ýola düşüpdirler. Bular yol bilen barýarkäler, ýolda bir düýäniň ýyzyny görüpdirler. Onda iň uly dogany şu düýä erkek bolmaly diýenmiş. Ortanjysy şu düýä erkek bolsa, guyrugy kula ekeni diýen. Kiçi dogany şu düýä erkek bolsa, guyrugy hem kula bolsa, bir gözü hem kör ekeni diýen. Bular aňyrak baranlarynda ýolda bir adamyň ýyzyny görüpdirler. Ulu dogany şu iz ayal adamyň ýyzy diýen. Ortanjy dogany şu iz ayal adamyň ýyzy bolsa, gaçyp barýan bolmagy çemlew diýen. Iň kiçileri şu iz ayal adamyň ýyzy bolsa, özem gaçyp barýan bolsa, şu göwreli ekenaw diýenmiş. Bular aňyrak baranlarynda bularyň öňünden bir atly çykyp saglyk amanlyk soraşyp, halifalar bir düýä ha gören dälsiňiz diýip sorapdyr. Onda olaryň ulysy düýe göremizok, ýöne düýäň erkekdimi diýenmiş. Atly Hawa diýipdir. Ortanjysy halifa düýäň guyrugy kuladimi diýen. Atly Hawa diýenmişin. Kiçi dogany halifa düýäň bir gözi körmedi diýipdir. Atly Hawa, siz meniň düýämiň hemme salyny berýärsiňiz, welin ýene de göremizok diýersiňiz. Meniň düýämi hükmen siz bilmeli. Men düýämi sizden alaryn diýip bu atly dawager bolup, bularyň ýyzyna düşüp gidiberenmiş. Bular gidip barýarkäler, bularyň öňünden 2 sany adam çykyp amanlyk saglyk soraşyp, "Hey, ýolda bir adam gören dälsiňiz" diýip soran. "Ýok, bir adam görmedik, ýöne ol aýaldymy?" "Hawa." "Ol gaçyp barýan aýaldymy?" "Hawa." "Ol göwrelimidi?" "Hawa." "Onda ol 2 adam aýdan, siz biziň gözleýän adamymyzyň hemme saglyny berýärsiňiz, welin ýene de göremizok diýersiňiz. Biz gözleýän adamymyzy sizden alar" diýip bu ikisi de bularyň ýyzyna düşüberenmiş. Bular bir şähere baryp bir saraýdan kiraýa öý alyp ýaşamaga başlapdyrlar. Ondan soň töhmet etýän dawager adamlar padşanyň ýanyna baryp arz edipdirler. Padşa hem ýasaguly berip 3 dogany çagyrypdyr. Olar gelenden soň padşa saglyk amanlyk soraşyp düýe ýitireniň arzyny soramaga başlapdyr. Düýe ýitiren padşahym bu adamlar meniň düýämiň erkekdigini, guyrugynyň kuledigini, gözüniň kördigini öz agdylary bilen aýtýarlar, amma düýäni göremizok diýerler. Eger bular düýäni görmedik bolsalar, onuň saglygyny nähili bilýärler diýenmiş. Onda padşa 3 dogandan habar sorapdyr. Iň ulusy erkek düýäniň syňraklarynyň arasy giň bolýar. Men onuň ýyzyny göremde şondan erkekdigini bildim diýen.
Ortancısı ol düýe ýoluň ortasyna gumalaklapdyr. Eger guyrugy küle bolmadyk bolsa, ýoluň iki gapdalyna gumalaklardy. Men şondan bilýärin diýenmiş. Iň kiçi dogany ol diýe hemişe ýoluň bu tarafyndan otlap gidipdir. Şondan men onuň bir gözüniň kördügini bilýärin diýenmiş. Ondan soň padşa ayal ýitiren iki adamyň arzyny diňläpdir. Olar padşahyň bular ayalyň gitdigine, onuň gaçyp barýandigine, göwrelidigine çili salgy berýärler. Ýene de biz göremizok diýerler. Ine şoňa heýran diýenmişler. Padşa, siz onu gördüňizmi diýip sorapdyr. Olar ýok padşahyň, biz izini görüp bildik diýenmişler. Padşa men hem bir zat getirjek, şonuň içinde näme bardygyny biliň. Eger bilmeseňiz, siz ogry diýenmiş. Bular da getirseňiz diýenler. Padşa bir sandygy getirip, ine şu sandygyň içinde näme bardygyny aýdyp beriň diýen. Bular ulusy sandygyň agzyny kakypdyr da, öze sandygyň içindäki zat togalak diýenmiş. Ortancysy, özü togalak bolsa daşy da gyzyl bolmaly diýenmiş. Kiçileri özü togalak daşy hem gyzyl bolsa, onda bu mazindiran narydyr diýenmiş. Padşa sandygy açyp görse, içindäki dogrudan hem mazindiran narymış. Ondan soň padşa bu arzaçylara, siz malyňyzy hem de ýitiren adamyňyzy başga ýerden gözleň diýip olara ruhsat beripdir. Şu üç dogany bolsa özüniň mehmantamlarynyň birinde ýerleşdirip, hormat izzet etmege başlapdyr. Padşa akşam mehmanlaryna gowy nahar berip, bir ýasawlyna sen şu gapynyň agzynda dur da şularyň gürrüňini diňle. Näme gürrüň etseler, soň maňa aýdarsyň diýenmiş. Ýasawly hem diňläp durupdyr. Bular nahar ýemege başlamanka ulu dogany şu padşamyz gulaw diýenmiş. Ortancı dogany padşamyz eti haram süýt emip ulalan malyň eti bolsa gerek diýer. Kiçi dogany şu naharyň töwüsi mazarlykda ekilip duraw diýenmiş. Bular naharlaryny iman giýje hem geplemen ýatypdyrlar. Ýasawly hem bularyň eden gürrüňleriniň hemmesini bolşýaly padşaga habar beripdir. Padşa haydan ha enesinin yanına barıp, ene men gul mudyryň diýenmiş. Onda enesi, hawa oglum sen gulsyň. Senin atan menden başga bir gyrnagy satyn alyp özüne ayal edindi. Ondan hem sen boldun. Menden bolsa bir gyz boldy. Ol gyzy gyrnaga berdiler. Seni bolsa maňa berdiler. Inne bu iş şöýledir oglum diýipdir. Padşa ondan alınan adamı öz yanına çağırıp, senin şu günkü soyan malyň haram süýtden emdirildi mi diýip sorapdyr. Ol hem hawa padşahym, bir ulagymyz bardy, onuň enesi öldü. Ölýän ganjygymyzdan emip ulaldy diýenmiş. Bundan soň padşah töwsatany öz ýanyna çağırıp, sen töwýini näýerde ekipdiň diýip sorapdyr. Bu adam men töwýini palan mazarçylygyň ýanynda ekipdim diýipdir. Padşah bu oglanlaryň aklyna heýran bolup, bulara kän hormat izzet edip, özüniň ýakyn maslahatçysy edip goýanmış. Ine şöýlelik bilen Aýazhan da onuň oglanlary hem özleriniň işlerini paýhaslyk bilen alyp barypdyrlar. Hikaye gutardy. Näme netije alan bolsaňyz kommentde öz nazaryňyzy, düşünjeňizi biziň bilen bile paýlaşyň. Unus berip dinläniňiz üçin sag bolun.